Salam qadırlı doğanlar, sağman oturupsılarmı? Həmmənizlərə təzə yılınızlar kutlu olsun. Yine 2021. yılayam yetip geldik. Bugün 2021. yılın 2. yanvarı. Təzə yılın 2. günü doğanlar. Her birinizlerin təzə yıldan bir beklentileriniz, qaraşı oturan zatlarınız, təzə yılda görmek isteyen zatlarınız var doğanlar. Bu hemmesi yaxşı zat, yaxşı zatlar görmek istesizler. Menen bir yığınan yolbaşçısı hökmünde, Xudaya iman ediyen biri hökmünde ve yığınaktaki doğanlara ruh önderlik etmek ve onları Xudayın sözüyle imitlendirmek, cevapkerçiliğimin barlığı için doğanlar. Menem 2021. yılda Xudayın bana inanıp tavşıran adamlarının her birinin ruhu durmuşu arada alad etmek isteyen ve ruhu durmuşlarında menin hem görmek isteyen zatlarım var doğanlar. Bugün şol görmek isteyen zatlarımın 7 sanısını yazdım ve belledim. Bugün sizin bilen şu hazırki yarım saatımızda bunların her biri bilen kıska paylaşmak istemen doğanlar. Hakikatten hem Xudaya dilek edemen 2021. yılda şu görmek isteyen zatlarım dine bu taze yılda değil doğanlar. Ta İsa Mesih gelene çenle menin yığınakta imanlıların durmuşunda her bir imanlı doğanımın durmuşunda görmek isteyen zatlarım hakikatten de öz meyvesini versin ve görünmeye başlasın deyip Xudaya dilek edemen ve yalvaraman doğanlar. Gelinler hazır birincisine başlalı. Özünüzü Xudayın halacak diri ve mukaddes kurbanlığı hükmünde Xudaya hödürlen deyip aydadı. Rimlilere yazılan hatta 12. babın 1. 8. ayetlerini okuman. İlki görmek isteyen zadımız şu yerden başladı doğanlar. Gelin okalı bilelikte. Şuna göre de ey doğanlar, Xudayın merhametinin hatırası üçün size yalvarıyorum. Özünüzü onun halacak diri ve mukaddes kurbanlığı hükmünde hödürlen. Şehitseniz, Xudayın huzurunda münasip terde hizmet ettiğiniz olar. Bu dünyanın yörelgelerine uygunlaşacak bolman, tersine fikrinizi təzelep, özgerin. Şehitseniz, Xudayın islerine düşünmeyi, yani onun nemenin hoşal ediyendigini, nemenin onat ve kemeldigini bilmeyi başararsınız. Özüme verilen merhametten peydalanıp, sizin hemmenize şuları diyerin. Özünüze yukarı baka vermen. Tersine, Xudayın her kime veren imanına göre özünüz bağvatta sağdığın düşünceli bolun. Bedenimizi misal hükmünde alalım. Ol bir bolsa da ağzaları köptür. Hersinin öz hizmeti vardır. Biz bağvatta hem şeyle, köp bolsak da Mesih arkalı bir bedendiriz. Onun ağzaları hükmünde biri birimize bağlıdırız. Bize verilen merhamete göre her birinizin dürlü ruhu peşkeşlerimiz vardır. Şunun için de kim peygamberlik peşkeşini alan olsa koy özüne verilen imana göre peygamberlik etsin. Eğer hizmet bolsa koy hizmet etsin. Öğretici bolsa koy öğretsin. Eğer nesihatçı bolsa nesihat versin. Məteşlere hayır, sahavat edici olsa, bunu sahalık bilen etsin. Eğer baş tutanlık verilen olsa, bunu ihlas bilen yerine getirsin. Rehim şefaat etmeklik verilen olsa, bunu gövüncenlik bilen etsin. Yine şu Rimlere yazılan hatın 12. babının ilki 8 ayadında yazılan, bize verilen öğütler. Resul Paulus, Xudayın merhameti hatırası üçün dedi size yalvarıyorum diye, şu zatları edin diye. İlki bilen men önüsünüzü çekmek isteyen zadım, özünüzü onun halacak diri ve mukaddes kurbanlığı hükmünde hödürlen. Beyleki tercümelerde öz bedeninizi deyip yazılan, özünüzü ve öz bedeninizi ikisi de şol bir manını veriyor doğanlar. Öz bedeninizi Xudayın halacak diri ve mukaddes kurbanlığı hükmünde Xudaya özünüzü hödürlen. Bu şu yerden diye
şonu etmek bilen şeýtseniz Hudaýyň huzurunda münasip tärde hyzmat etdiňiz bolar. Biz köplenç doganlar Hudaýa hyzmat etmek barada nähili Hudaýa hyzmat edip bilerkem, nähili beýik hyzmatlary Hudaýa edip bilerekem, Hudaýyň padşalygyna meniň bir kömegim degermike, peýdam degermike diýip ihlas bilen Hudaýa hyzmat edip Hudaýa berilmegi arzu edýän doganlar gatyken. Bu gowy bir isleg doganlar. Emma hakyky hyzmat, münasip tärde hyzmat etmek isleseňiz, ilki bilen diye öz bedeninizi diri Hudaýyň halajak mukaddes bir gurbanlygy hökmünde Hudaýa hödürleň. Başgaça aýdan wagtymyzda öz bedeninizi mukaddes şekilde saklaň. Tämiz, päk, arassa saklaň bedeninizi. Şol arassa olan bedeninizde, mukaddes olan bedeninizde ilki bilen Hudaýyň ibadathanasy bizim bedenimiz. Şol bizim bedenimizde onu tämiz, mukaddes saklan wagtymyzda diri Hudaýyň ibadathanasynda Hudaýyň mukaddes ruhu ýaşamaga dowam edýär. Ýaşap başlaýar. Ve ýaşap başlandyda da gamgyn bolup ýaşamaýa da, dolup, daşyp ýaşaýar. Haçan da bedenimiz, yüregimiz, pikirlerimiz tämiz arasta bolan wagtynda onda Hudaýyň mukaddes ruhu bizi şeýle doldurup daşyrýar. Ine güç gerekmi, akıldarlık gerekmi, bilim gerekmi, iman gerekmi, söýgü gerekmi, hemme zat şol yerden joşup gaýnaýar. Eger bedenimizi mukaddes ve tämiz diri gurbanlyk hökmünde Hudaýa hödürläp bilmesek, onda bizim bedenimizdäki bar olan mukaddes ruh, bizim bedenimizde ýaşaýan mukaddes ruh hemişe gamgyn bolup göwnü çökkünlükde ýaşaýar. Eger şeýle ýaşaýan bolsa, onda biz Hudaýa hyzmat edip bilmeýär. Sebäbi mukaddes ruhun güýji bolmasa, mukaddes ruhtan dolup daşmayan olsak, onda biz Hudaýa gereklisi ýaly hyzmat edip bilmeýäs. Şonuň üçin ilki bilen bizim etmeli zadymız 2021-nji ýylyň başynda mundan başlap ta İsa Mesih gelen gününe çenle doganlar öz bedeninizi diri ve mukaddes Hudaýyň halajak gurbanlygy hökmünde ilki bilen özüňizi Hudaýa bagş edin. Öz bedeninizi Hudaýa, ine meniň bedenim, gel meniň bedenimde mesken tutup ýaşa diýip özüňizi hödürleň. Siz bilýäňiz mukaddes kitapda köne ähd döwründe ibadathanada Hudaý adam eli bilen ýasalan ibadathanada, ýani bir gurulan binada ýaşaýady. Hudaýyň huzuru şol ýerde bolýady. Emma täze ähdde näme diýär? Hudaýyň mukaddes ruhu bizim yüregimizde, bizim içimizde ýaşaýar. Şonuň üçin diýär, diri Hudaýyň ibadathanasy nirde diýsen, täze ähdde diri Hudaýyň ibadathanasy her bir İsa Mesih'e iman eden adamlar diýär. Adamlaryň bedeninde Hudaýyň mukaddes ruhu, ýani Hudaýyň huzuru ýaşaýar. Şonuň üçin Hudaýyň huzuru ýaşagan yer bu mukaddes we tämiz we päk bolmaly. Ine bugünkü günümüzde, bu täze ýylda ilki bilen men ýygnakda görmek isleýän zadym, doganlaryň arasynda görmek isleýän zadym, şol bir hatarda özüm üçin de muny aýdýan, öz bedenimi ta İsa Mesih gelene çenle diri, mukaddes, Hudaýyň halajak gurbanlygy hökmünde Hudaýa hödürleýän. Yine de gurbanlyk sözü bu ýerde näme üçin gelýär doganlar? Seredin gurbanlyga hödürlenen canlı bolsun, kuzu bolsun, öküz bolsun, canlı hödürleýärdiler gurbanlyga. Gurbanlyga hödürlenen hayvan ol öz islegi, öz beden islegi ya özünün arzuwu ya özünün nämesi yok. Gurbanlyga hödürlenseň özüňi dolulugyna ret edip gurbanlyk hökmünde kimdir birine hödürleýän. Biz hem şeýle özümüzi gurbanlyk hökmünde diri we mukaddes päk Hudaýa hödürlen wagtymyzda meniň bedenimni islegi, meniň arzu islegim ya da meniň men diýen söz aradan aýrylýar. Men yok, indi Mesih, ine meniň bedenim al sana berýän. Sana gurbanlyk hökmünde hödürleýän özümü diýip, şeýle özüňizi Hudaýa bagş etmek bilen sizin iň uly Hudaýa olan hyzmatyňyz şondan başlaýar. Doganlar, muny edenden soň ikinci ädim gelýär. İkinci bir görmek isteyen zadym
pikirlerinizi təzelep özgörün diye. Şol bir ayette seredin bu dünya yörelgelerine uygunlaşacak bolman. Tersine pikirinizi təzelep özgörün. Şeytseniz Hudaýyň islegine düşünmeyi, ýagny onu nämenin hoşal edýändigini, nämenin oňat we kämildigini bilmegi başararsınız. Hudaýyň näme zat Hudaýyň gönlünden turýandygyny, näme zat Hudaý üçin kämil we näme zat Hudaýy hoşal edýändigini, näme zatyň kämil we oňatdygyny bilmegiňiz üçin diye pikiriniz üýtkemeli doganlar. Pikiriniz üýtkemese, eger pikirleriniz entägem bu dünýäge uygunlaşyp, bu dünýäge meňzäp, bu dünýädäki adamlar ýaly ýaşaýan bolsaňyz imanly bolup da, onda siz hiç haçan Hudaýy hoşal edip bilmeýäňiz, Hudaý näme zatlaryň hoşal etjekdigini hem bilip bilmeýäňiz we näme zatyň oňat we kämildigini bilmegi de başarmarsınız. Bu zatlary etmek üçin doganlar bu dünýäge meňzäş bolman, pikirinizi täzelep özgerin. Köplenç pikir edýäňiz Hudaý meniň pikirlerimi özgertsin, ya kimdir biri meniň pikirlerimi özgertsin. Yok. Pikirlerinizi täzelep özgerin. Özüňiz pikirlerinizi täzelep özgerin. Täze pikirleri nerden almaly doganlar? Näde pikirlerimizi täzelemeli? Dünya yörelgeleri ýaly, dünyadaki adamlar ýaly, ya iman etmeýän döwrümizdäki ýaly pikirlenmäge dowam ettirsek, onda şeýleligimiz hem galarys. Eger öz pikirlerimizi Hudaýyň sözü bilen täzelesek, Hudaýyň sözüni okap, öwrenip, Hudaýyň sözünde yazılışı ýaly pikirlenmäge başlasak, onda bizim pikirlerimiz täzelener we özgerer. Şonda biz Hudaýy nähili hoşnut etmege, näme zat Hudaýyň gönlünden turýandygyny bilmege başararys doganlar. Goýun bu täze ýylda ähli zat ýyl täzelendi. Belki köplenç täze ýylda adamlar täze egin eşik alýarlar, täze öý içinde mebiller alýarlar, ähli zaty täzelejek bolýarlar, täze telefon alýarlar. Näme täze zat almagy gowy görýäs täze ýylda, sowgat bermäge bir-birimize, gönlümizden turan täze bir zat almagy gowy görýäs. Gelin doganlar şol bir hatarda pikirimizi de täzeläli. Köne ýyldaky ýaly pikirlenip gezmäliňden täze ýylda täze pikirler bilen täze ýyla başlalyň. Doganlar ýene de täze ýylda täze zatlar arzu edýäs, baht arzu edýäs, parahatlyk arzu edýäs, sağlyk arzu edýäs. Umuman aýdanda täze ýylda adamlar bir-birlerine täze bir köne ýyl geçdi, köne ýyl bilen ähli gaýgy gam gussalar hem geçsin. Täze bir zat bizi begendirýän täze zatlary dileýäs, birimizi arzu edýäs. Bu gowy zat doganlar. Emma köplenç täzeleniş bizim arzu edýän, dileýän, garaşýan zatlarymyzyň köpsü, hemmesi diýen ýaly bizim pikirimizin täzelenmegi bilen üýtgeýär. Doganlar köplenç biz daş döwrekdäki bar olan ýagdaýlary üýtketmek isleýäs. Emma ýagdaýlary ya kimdir birini, şol erwet ýagdaýlary, yaradan adamlary, şolaryň üýtkemegini isleýäs. Emma täze ýylda ýagdaýlary däl de doganlar, öz pikirimizi we şol ýagdaýlara bolan garaýşymyzy we gatnaşygymyzy üýtkedeliň. Ondan soň ýagdaýlar da üýtker doganlar. Täzeleniş bizim pikirimiziň täzelenmeginden başlanýar doganlar. Goý bu zatlar bizim durmuşymyzda miwe bermege başlasın ve biz de munyň ýagşy miwelerini görüp Hudaýyň bereketlerinde ýaşalyň. Doganlar ýene de serediň näme diýär? Hudaýyň islegini düşünmege başararsınız, onu näme zadyň hoşal etmegini bilersiňiz. Bu kontekstde Rimlere ýazylan hatyň 12-nji babynda ýene şeýle zatlar ýazylan. Bu zatlarda ýygnakda görmek isleýän. Özüňize hiç kim özüne diye ýokary baha vermesin. Kimdir birini äskermezlik edip ya ýokardan aşağı seredip men senden akıllı ya men senden bilimli ya men arassa tireden ya arassa taypadan ya men sizinki ýaly däl. Men oldurun, men buldurun diýip Hudaýyň ýygnagynda diye hiç kim birine diye ýokardan seretmesin ve özüne ýokary baha bermesin diye.
Bunun tersine diye her kime berilen imana göre özünüz babatda sağdın düşünceli olun doğanlar. Çünkü Mesih'te bizim hemmemiz birdiriz. Şol bir Mesih'in döken mukaddes kanı bilen satın alındık. Şol kanı bilen yuğulup, arasalanıp, temizlendik. Indi Mesih'te ayal deme erkek, bay, garip, yaş, qarrı, sağdın kesel, hiçbir tire, taypa, millet, hiçbir tapavut yok Mesih İsa'da. Bizim hemmemiz diye şu bir bedenin ağzaları diye. Şol bir bedenin ağzaları ama beden birdir diye. Şol bedenin diye biri birine məətəşliği var beden ağzalarının. Biri birine hizmet etsin, biri birine diye bağlılığı var, biri birine məətəşliği var. Şonun üçün diye özünü bir hili, özüne bir yukarı baha verip, beyleklere de pes baha verip, bir hili su ile yağ biri birine karışmayışı yalı, senem yığınakta hiç kime karşı bilmeyen yağdayda gezme diye, pikirinin təzelenmegi bilen üytke. Tersine diye özün barada sağdın düşünceli ol. Men ne ehili koppam sırasam da, özümü ne ehili yukarı klas adamı hasap etsem de, beyleklerden özüm beyik hasap etsem de, yine de men şol bedenin ağzalarının biridirin. Ve beyleki beden ağzalarına menin məətəşliğim var, bağlılığım var. Şonun için diye hiç kim biri birinin yanında övünmesin, özü var arada yukarı baka vermesin öz özüne, qaytam pes gövünlü olup, beyleki özü var arada sağdın düşünceli olsun ve özünün beyleki yığınak ağzalarına bağlıdığını yadından çıkarmasın. Ve Hudayın beren sıylığına göre hemme kim hizmet etsin. Hemme kim hizmet etsin doğanlar. Peygamberlik verilen olsa peygamberlik etsin. Öğretici olsa öğretsin. Hayır hasavat işini edici olsa etsin. Baş tutanlık etmek verilen olsa bunu ihlas bilen etsin. Rehim şefaat etmek olsa onu da begenç bilen, şatlık bilen, gövüncenlik bilen etsin. Umuman aydılan vaktinde neme hizmet başarsan, neme hizmet elinden gelen olsa, özüne bir hil yukarı baka verip durmada, elinden gelen hizmet bilen yığınakta her kim hizmet ettin, şol hizmeti edilen hizmeti görmek isteyen doğanlar. Tekebbirlerin peselenliğini görmek isteyen, özüne yukarı baka verenler, özü var da sağdın düşünceli olmağını isteyen, hiç kime hizmet etmeyen, hemme kimden gep tapıp, gıyvat edip yörenlerin bunu bes etmeyini isteyen ve onun deregine her kim biri birine hizmet edip, biri birini ruhlandırıp, biri birinin aladasını etmeyini, ediyendiğini görmek isteyen doğanlar. 2021. yılda. Üçüncü bir görmek isteyen zadım doğanlar. Pikirinizi dünyevi zatlara değil de gökteki zatlara gönüktürün. Başka çaydan vaktinde yere bağlı olmanda bar pikirinizi, düşüncenizi, aklınızı gökteki zatlara gönüktüryendiğinizi görmek isteyen doğanlar. Bu barada Kolosyanlılara yazılan hatın 3. babının 1-6. ayatlarında yazılan şeylilikte Mesih bilen direlenliğinize göre göklerdeki zatları aktarın. Mesih gökte Hudayın sağında oturandır. Pikirinizi dünyevi zatlara değil de gökteki zatlara gönüktürün. Çünkü siz ölensiniz, durmuşunuz olsa Mesih bilen bile Hudayda gizlenendir. Mesih sizin durmuşunuzdur. Ol ayan olanda siz hem onun bilen bile şöhratta ayan bolarsınız. Şonun için hem dünyevi tebigatınıza mahsus olan azgınlığı, ahlaksızlığı, haram keyfi, pis hövesleri ve butparazlık bilen denk hasaplanan yan aç gözlüğü öldürün. Yine hut şu zatlar için Hudayın qahar gazabı iniyendir. Yine doğanlar, pikirinizi ütketmek, demeklik, ya ütkenliğini nereden görüp boluyor? İndi siz yerdeki zatlara bağlı olup, dine giyice gündüz yerdeki zatların, maddi zatların aladasını etmegi besedin. İmanlı olayan olsanız. Eğer dine bu dünya menzeş olup, dine maddi zatların, bu dünyanın pikirlerini, aladalarını ediyen olsanız, onda sizin entek bu dünyaya bağlılığınızı görünüyor. Eğer Mesih bilen bilelikte direlen olsanız, seyredin bu ayetlerin başında ehli başlıyor. Şeylelikte Mesih bilen direlenliğinize göre,
Eğer dirilmedik olan olsanız Mesih bilen, onda bu zatları sizden qaraşmak, ya sizde bunu görmek, islemek, bu yanlış bir zat olar. Bu edil yandaktan bir yaxşı meyve, ya tikenli ağaçtan, cengelden bir yaxşı meyve qaraşan yalı bir zat oluyor. Eğer hakikattan Mesih bilen dirilen olsanız, onda dirilenliğinize göre gökteki zatları aktarmağa başlandı onlar. Mesih gökte Hudaýyň sağında oturandır. Pikirinizi dünyevi zatlara değil de gökteki zatlara gönüktirin. Çünkü siz ölensiniz, durmuşunuz Mesih bilen bilelikte gizlenendir. Mesih sizin durmuşunuzdur. Ol ayan olanda siz hem onun bilen bile şöhratta ayan bolarsınız. Şonun için dünyevi tebigatınıza mahsus olan doğanlar, azgınlığı, ahlaksızlığı, haram keypi, pis hövesleri ve butparazlık bilen den hasap edilen açgözlüğü öz içinizde öldürün. Hudaýyň mukaddes ruhu bilen öldürün. Ine hut şu zatlar için Hudaýyň gahar gazabı adam zatın üstüne inýändir. Şu günahlar neticesinde, şu günahlar sebepli Hudaýyň gahar gazabı her bir adamın üstüne inýändir. Hudaýyň gahar gazabı inende sizin hem üstünüze inmesin doğanlar. Siz hem bu günahların içinde hapalanman. Ahlaksızlık, azgınlık, haram keyip, pis hövesler, butparazlık bilen den olan hiç maddi zatlardan doymayan açgöz gözleri, açgöz yüreği, dine bir pul ışkına düşüp açgözlük bilen zayalanan, bu butparazlık bilen, butlara çokunayan adamlar var ya, şolar bilen açgöz adam ikisi den hasaplanıyor diye. Hiç bir maddi zattan, bu dünyanın malı mülkünden, pulundan gözü doymayan adamlar butparazlar bilen şol bir hatarda cezalanar. Siz buna yönekey bir günah deyip hasaplanman. Köp başınıza gelen betbağçılıklar şol açgözlüğün derinden, pul hövesinin, pul söygüsünün derdinden gelmeye mi? Elbette. Bütün İncil'de yazılan ähli günahların bir kökü diye, pul söygüsü diye. Adamlar şu açgözlükten her hili günahlara baş koşup özlerini ervet sıynakları salıp imandan azışıyarlar. Şonun için doğanlar günahlı tebigatınıza olan, mahsus olan bu günahları öz içinizde Hudaýyň mukaddes ruhunun oğdu bilen yakın. Hudaýyň gahar gazabı sizin üstünüzde bu günahlar için inmesin. Men bunu görmek isteyen. Her bir yığınak ağzasında, her bir gürrüngeden doğanlarım, her birinizde pikirinizin dünyevi zatlara değil de gökteki zatlara gönüktirenliğini görmek isteyen, eşitmek isteyen ve bu pikirlerinizin tazelenenliğini iş yüzünde de görmek isteyen doğanlar. Dördüncü qaraşyan zadım, görmek isteyen zadım. Hiç zadı kaygı etmeyin doğanlar. Filiplere yazan hatın 4. babının 6. 7. ayatları. Hiç zadı kaygı etmeyin. Qaytam Hudaýa şükür edip, her bir ýagdaýdaky ähli mäteşiklerinizi ona doga dileklerde aydın. Şonda Hudaýyň paragatlygy yüreklerinizi ve pikirlerinizi İsa Mesih arkaly gorar. Bu paragatlyk insan düşünerden juda belentdir diye. İnsan düşünerden juda beýikdir. Doğanlar hiç zady kaygı etmeyin. Ýagdaýlar nähili bolsa da ýagdaýlary biz ütkedip bilmeýäs. Yazılan zatlar berjay bolmalıdır. Bolmalı zatlar hökman bolup geçmelidir. Dünyanın sonu hiç kaçan yaxşı bolmajaklığını Hudaýyň sözü bize duydurýar. Şonun için diye hiç zady kaygı etmeyin. Näme iyemen, näme giyemen, näme içemen, hiç bir zadın kaygısını etmeyin doğanlar. Hudaýa şükür edip diye her bir ýagdaýda, nähili ýagdaýda, yaxşı ýagdaý bolsun, yaman ýagdaý bolsun, her bir ýagdaýdaky ähli mäteşiklerinizi ona doga dileklerde Hudaýa aydın, şükür bilen aydın. Minnettarlyk ve şükür bilen Hudaýa bildirin. Eger şoň ýaly eden wagtyňyzda Hudaýyň parahatlygy diye yüreklerinizi ve pikirlerinizi İsa Mesih arkaly gorar. Bu parahatlyk insan düşünerden juda belentdir. Yankı şükür bilen Hudaýa ähli ýagdaýda mäteşiklerinizi bildiren wagtyňyzda, doga dilek edip Hudaýa bildiren wagtyňyzda,
Hudaý sizin yüreğinizi ve parahatlı pikirlerinizi gorar. Daş döwrekdäki nähili betbagçylyk bolsun, nähili kıyınçılık olsa bolsun, sizin içinizdeki yüreğinizi ve pikirlerinizi İsa Mesih gorar diye. Näme bilen gorar? Parahatlyk berer yüreğinize, umit verer yüreğinize, iman verer yüreğinize. Sizin yüreğinize İsa'nın berjek bu parahatlygy diye insan düşünerinden, insan düşüncelerinden has belentdir. Dimek, insan düşünceleri nämege esaslanıp parahatlyk tapya. İnsan düşünceleri daş döwrekdäki ýagdaýlary seredip, eger ýagdaýlar ýagşy bolsa, pulun köp bolsa, işin bar bolsa, öýüň bar, jaýyň bar, iýmäne, geýmäne, hemme zadyň yeterlik olan olsa, insan düşüncesi şonda sana öz-özüne şeýle diýär. Ey canım, indi rahat ol, parahatlykda ýaşa. Çünki gerek olan ähli zadyň bar diýär insan düşüncesi. Emma insan düşüncesi bir zady bilmeýär. Adamın ýaşaýyşynyň, adamın ömrünün mal mülke bağlı dälligini, kazanan eýe olan mal mülküne bağlı dälligini insan düşüncesi düşünmeýär. İnsan düşüncesi ýagdaýlar ýagşy bolsa, onda parahatlyk diýip. Emma insan düşüncesinden has belent bolan parahatlyk bu Mesih İsa'nın berjek parahatlygy. Bu parahatlyk ve dynçlyk nämege bağlı? Daş döwrekde ýagdaýlaryň hiç birine bağlı däl doganlar. Daş döwrekdäki ýagdaýlar nähili erbet bolsa bolsun, gaýgy etmeň, Hudaýa şükür bilen ähli ýagdaýda mätäçliklerinizi oňa doga dileklerde bildirin. Çünki Mesih İsa'nın berjek parahatlygy bu dünýäniň ýagdaýlaryna bağlı däl bolan bir biýik parahatlyk. Dünýä muňa düşünüp bilmeýär. İnsan düşüncesi muňa düşünüp bilmeýär. Sebäbi insan düşüncesinden has biýik bolan bir parahatlyk. Bu dünýä ol parahatlygy tanamaýar, bilmeýär. 5-nji doganlar. Mertlik barada gürrüň etmek isleýän. 2020-nji ýylda ýaşadyk. Kynçylyk nämeligini biraz görüp başladyk. Dünýäniň haýsy tarapa gidip barýanyny 2021-nji ýyla başladyk. Bugün 2-nji günü täze ýylyň. Ve bu ýylyň entek başymyza nämeler getirjegini bilmeýäs. Näme zatlary sürpriz edip çykarjagyny bilmeýäs. Ve näme zatlary garaşmaldygyny da bilmeýäs doganlar. Emma dünýä nähili bolsa bolsun, haýsy tarapa gitsen, mert bolun. Yahya'nın hoş habary 16-njy bab 33-nji aýatda şeýle ýazylan. Bu zatlary sizde mende parahatlygyňyz bolsun diýip aýtdym diýär İsa. Bu dünýäde gaýgy gussaňyz bolar. Ýöne mert olun, men dünýäni ýeňdim diýär. Bu dünýäde gaýgy gussaňyz, aladaňyz, her hili kynçylyklar bolar doganlar. Emma mert bolun, mert bolun, mert bolun. Men bu dünýäni ýeňdim. Eger men bu dünýäni ýeňen bolsam, onda siz meniň bilen bolsaňyz, size maňa olan imanyňyz bilen bu dünýäni ýeňdiňiz. Şonuň üçin mert bolun diýär doganlar. Mertlik bize näme üçin gerek doganlar? Eger dünýäniň başyna gelýän ýagdaýlar siz bilen meni de gorkutsa, siz bilen meni de gam gussa batyrsa, siz bilen meni de şeýle panik ýagdaýa getirse, onda doganlar biz Hudaýymyza bolan hyzmatymyzy edip bilmeýäs. Biz Hudaýyň göwnünden turup bilmeýäs. Hudaýyň bize tawşirýan buýruklaryny ýerine ýetirmek mümkin bolmaz. Sebäbi gorku bizi dowlulygyny gurşap alan wagtynda biziň el aýagymyzy işlemez ýagdaýa getirýär bu gorku. Şonuň üçin mert olun, dünýäni biziň Rebbimiz ýeňdi. Rebbimiz bilen birlikde bolsak, onda biz hem bu dünýäni ýeňdik doganlar. 6-njy görmek isleýän zadym bolelin ýaşaýyş doganlar. Yahya'nın hoş habary 10-njy babyň 10-njy aýatynda şeýle diýär İsa. Ogry diňe ogurlamak, öldürmek, ýok etmek üçin gelýändir. Emma men olara ýaşaýyş, bolelin ýaşaýyş bermek üçin geldim diýär İsa. Bolelin ýaşaýyş bermek üçin geldim diýär. Eger İsa Mesih şo bolelin ýaşaýyş bermek üçin gelen olsa, bizim her birimiz İsa Mesih'e iman edenlerde şol bolelin ýaşaýyş bolmaly doganlar. Mesih İsa onu berjek bolýar. Eger kimdir birinde İsa iman edip durup bolelin ýaşaýyşy ýok olsa, onda İsa'nın ona bermänligini anlatmaýar. Şol adamın bu bolelin ýaşaýyşy almanlygyny anladýar.
Eğer İsa berjek olsa şu bolelin yaşayışı, onda bugün meni dinleyen her bir doğanım onu alın İsa'dan. Sizde de İsa'nın berjek bolelin yaşayışı bolsun. Bolelin yaşayış demeklik doğanlar. Bu kıyın dünyada, bu günahlı dünyada, bu yalancı dünyada, şeyle bir ne belli olan bir dünyada, kaygı aladalar bilen dolu olan dünyada İsa bizim her birimize bolelin yaşayış vermek isteyen. Bolelin yaşayış bu ruhu zatlardan, şol bir hatarda maddi zatlardan, parahatlıktan, dınçlıktan, bu dünyanın düşünüp bilmeyecek, aklı sığmayan parahatlığı ve dınçlığı, söygüsü, umudu ve imandan dolu olan bolelin yaşayıştır. Bolelin yaşayış doğanlar bu dünyadaki yağdaylara bağlı olan yaşayış değil. Eğer bu dünyadaki yağdaylara, hovanın nekliligine bağlı olsa bizim bolelin yaşayışımız, ısı olsa keyfimiz yok, soğuk olsa yine de ruhtan düşüp, bereketli yıl oldu, bereketsiz yıl oldu, keselçilikli yıl oldu, sağlıklı yıl oldu, tapavdu yok. Bolelin yaşayış, bu dünyanın yağdaylarına bağlı olmadık bir yaşayış. İçimizde, yüreğimizde Mesih İsa'nın beriyen bir yaşayışı. Bolelin yaşayış diyen doğanlar bu dünyanın kaygısından üstün geleyen, bu dünyanın aladalarından üstün geleyen bir yaşayış. Günahlerden üstün geleyen bir yaşayış. Ehli dünyanın adamları şeyle imansız, umutsuz yaşap yören vaktinde senin yüzlerinde şatlık, yüzünde gülki, yüreğinde parahatlık, yüreğinde umut ve iman ile dolu olsa, onda bu İsa'nın beren bolelin yaşayışı sende barlığını görkeziye. Ve her bir iman eden doğanımda bu bolelin yaşayışın bar olanlığını, bu bolelin yaşayışı alandığını men görmek isteyen doğanlar, bunu arzu ediyen görmeyi. Sereden vaktinde 2020 yılda sen nähilidin. Ama 2021 yılda hakikattanam İsa'dan bu bolelin yaşayışı alanlığını görýärin deyip aydıp bileyin her birinizin yüzünüzün içine bakan vaktinde. Doğanlar Huday bu bilen sizi bereketlesin. 7. görmek isteyen zadım. Bu en sonkusu doğanlar. Şunun bilen sözümü cemleyen. Yahya'nın hoş havarı 4. babın 35. ayadında. Mesih'in görüşüne biz de eye olalım doğanlar. Mesih bu dünyaya nähili seyrediyen olsa, Mesih bu dünyayı nähili görýän olsa biz hem şeyle görerin. Seredin şagirdlerine İsa näme diye. Siz orağa yine 4 ay bar diyersiniz. Diyersiniz mi? Emma ben size diyerin, başınızı kaldırın da ekin meydanlarına seredin. Olar eyyem orağa tayyar diye. İsa'da da şol fiziki gözleri vardı. Şagirdlerde de şol fiziki gözleri vardı. Ama ikisi de ekin meydanlarına seyreden vaktinde şagirdleri yine 4 ay bar orak vaktına diye şonu görýärler. Ama İsa diye eyyem başınızı kaldırın da seyredin eyyem orağa tayyar olanlığını görün diye. Näme üçin şagirdler bir hili görýär, 4 ay giçirek görýär. Mesih ise eyyem niwe tayyar, orağa tayyar olanlığını görýär. İkisi de şol bir göz bilen seyredýär. Sebebi şagirdlerde İsa'nın görüşüne olar eýedeldiler. İsa ýaly görmeýärdiler ýagdaýy. Doğanlar bizem eger ýokarda aýdylan 6 sany menin görmek isteyen zatlarım, olar hemmesi biri bilen bağlı. Eger ýokardaky 6 sanysy sizde bar olsa, görünüp başlasa, onda elbette 7-si de sizde görünär. İsa Mesih'in görüşü ýaly, onun görüşüne eýe bolun, onun ýaly görmege başlaň, onun ýaly pikirlenmege başlaň. Doğanlar, men sonku dünýäniň soňunda, sonku wagtlarda, sonku döwürlerde ýaşaýas doğanlar. Ve ne dünýäniň gitdigiçe dünýäniň kıyınlaşıp barýan döwründe şol kıyınçylyklar içinde de İsa Mesih'in adamların canını halas edýänligini bilýän ve görýän doğanlar. Ve size bunu görmenizi isleyen, sonku dünyanın sonunda bolacak bu ulu uyanış diyorlar Türkçe. Adamların şeyle Hudaýy agtaryp, bu kıyınçılıklar içinde Hudaýy agtaryp, Hudaýy barmaka, Hudaýy nirdeke
deyip aktarıp yören vaktında, oyanan vaktında, adamların ruhu taraftan oyanan vaktında siz hem şagirdlere mengzep, ey entek vaqt ken 4 ay var oraga çenle deyip bu dünyanın aladaları, pikirleri bilen gezmeyin. Bu dünyanın kaygıladalaryň bay bolmagyň uğrunda başka bir zatların, dünyevi zatlar bilen meşgul bolmaňda başyňyzy galdyryň da İsa'nın görüşi ýaly görmäge başlaň. Meydandaky buğdaylar eýýän, oraga taýýar boldular. Eger siz häzir muny görüp bilmeseňiz, 4 ay geçer, 4 ayın içinde meydanda hiçbir buğday kalmaz. Kuşlar yep gider. Yere dökülüp yok çüyrep gider. Hasıl tayyar. Ormağa başlan. Çünkü hasıl ormalı vakti geldi. İsa'nın görüşü yalı görmeye başlan. Doğanlar dünyadaki bu gam gussanın içinde, alahopluğun içinde, bir panik dövründe adamlar kaygıladılar bilen dolup näme etjegini bilmeyen, özünü nire ertip urjağını bilmeyen umitsiz, çopansız koyunlar gibi dağınıp yören vaktinde nirde çıkalığa, nirde kutuluş, kim bize kömek edip biler deyip umitsiz ýagdaýda gezip yören vaktinde siz hem olara mengzeş olup gezip yöremen olan arasında. Siz kutuluşun kimdeligine, yolun, hakikatin, yaşayışın kimdeligine, bu dünyanın bar derdine derman olup bilecek yeketek İsa'dygyny siz bilýäňiz, başyňyzy galdyryň da orak wagty geldi, hasyly ýygnamaga başlaň. Doganlar, hemişe men misal getirip geldim size. Bu 5 ýylyň içinde ýygnakda wagyz edip geldim. Sizi iň kyn günler üçin taýýarlamak üçin, östürmek üçin, yetiştirmek üçin geldim. Canım, bütün canım bilen hizmet ettim size doğanlar. Bu kıyın dövrlerde men sizin bu dünyaya karışıp gidip panik içinde yaşamanıza değil. Dünya ne hil ýagdaýda bolsa bolsun, ne hil erbet ýagdaýda bolsun, siz ayakta durup bir-birden yitip baryan, ölüp baryan canları halas etmegiňiz üçin, şol gün üçin taýýar bolmagyňyz üçin entegem hizmet edýäs doğanlar. Hakykattanam halas ediciler hökmünde, halaskar bilen bilelikte, yan yana durup, halaskarın kömegi bilen, güýjü bilen, bu dünyanın adamlarının canını halas etmege, bilelikte başlalyň, dowam edeliň bunu, hasta, güýçli dowam edeliň doğanlar. Men bunu görmek isleýän. Canlı, yiten canların aladasyny edýändiňizi görmek isleýän. Onun için gece gündüz dua edýändiňizi görmek isleýän. Hereket edýändiňizi görmek isleýän. Mert olup hiç bir zatdan korkman, Hudaýyň hoş habaryny wagyz etmeňizi isleýän ve görmek isleýän doğanlar, Hudaý sizi bereketlesin. Ine meniň 2021-nji ýylda görmek isleýän zatlarym gysgaça. Ondan köp aýtmaýyn, aslında görmek isleýän zatym ken. Emma şu 7'sini görüp bilsem de has beğenecek doğanlar. Ağır geldi mi? Köp saat mı? Ya başarmacak bir zadımız mı? Bizi güçlendirýän Mesih arkaly ähli zat etmeyi başaramız doğanlar eger islesek. Bu zatları edip yaşamaga Hudaý her birimize güç kuvvet versin ve bereketlesin. İsa Mesih'in adı bilen täze yıllarınız kutlu olsun doğanlar. Hoş sağ olun.